geçeni atlamak, infani yaşar diyar, onun parafatlılığını arttırıyar. Kalıverse de yat geçliğini berki diyar. Menin şulardan uğralıp bilim hem ılım uğrundan geçen mendillerime qaradım. Bizim çağılıp döwrümizde yurtda paýta hasyrını yetiştirmeklik iň bähwitli ykdysady uğur hazaplanýardy. Dogrusu şol hasyl sebäpli owa adamlarynyň ýaşaýyş şertlerim, olaryň jemgyýetde tutýan orunlarym birmeňgeşräkdi. Mektepde başga sınıflarda okuýarkan öýdäki sygy sürä goşmak, goýunlary bakyp gelmek, mallara mellekden ýa-da tirjine minip meýdandan ot ýuwup gelmek seniň esasy etmeli işleriňdi. Soňra seniň ýaşaýyşyň paýta bilen bir baglanyşýardy. Paýtany ýekelemek, otamak, şirtmek hemde ýygmak. Paýta ýygymdy 3 aýdan amylawaçyk gidýärdi. Olaryň hemmesi bolmaly zatlar diýilip hasap edilýärdi. Ularlyňça bolsa seni gyşyna owa suw getirýän ýapdy, gazy gazmana, tomsyna bolsa onu çöp sirdetmäne alýardylar. Olaryň hemmesi seniň bilim ojagy bolan mektebe gatnamaly wagtyny alýardy. Okuw ýylyny gaty kemeldýärdi we dersleri özleşdirmeli wagtyny azaltýardy. Ýöne bilimli boljak bolsaň, ilmde gaýnajak bolsaň, onu çykalga tapmaly. Çykalga bolsa ol löwürde ýekejedi. Olam özüňi erkedip, erjellik bilen kitaplary okamaly, sapaklary özüňçe özleşdirmeli. Menem diňe şol urdan gidipdim. Aşakda beýan eden ädimlim gadamlym, geçen menzillim, elbetde şol geçilen menzilleriň umumlaşdyrylan beýany. Goý inniki nesiller häzirki zaman mümkinçiliklerinden peýdalanyp, bizden has üstünlükli hemde hasylly menzilleri açdyrlar. Ädimlim gadamlym, geçen menzillim. Çağalyk döwrümde kitabym alyp, oyun wakyp, oyun oynan yerlerim. Kalbyma bilimi teşnelik salyp, hergiz ýadymda men ilma berlenim. Ädimlim gadamlym, geçen menzillim. Inha otyryn men bir-birden ýatlap, okamagy hem ýazmagy öwrenşim. Fani goşup, aýryp, köpeldip, paýlap, meseleniň düz çözülün saýlaýşym. Ädimlim gadamlym, geçen menzillim. Lukman bolmaklygy düwüpdim kalwa, pendeýläp özüme zähmet çekmegi, görneçe kitaby sylypdym alna, berk ynanyp arzuwma yetmegi. Ädimlim gadamlym, geçen menzillim. Rehnet gelýän eken, çekilse zähmet, alym Lukman bolup arzuwma yetdim. Okudum, öwrendim berip ähmiýet. Halipanyň
pintlerini yol ettim. Ädimlim gadamlym geçen mendillim, näfagyň derdine eden emlerim yerine düşenine uçdep uçardym. Hey, imma ýatlanymda dertten ýeňlenim, çogap gözläp kitap baryn açýardym. Ädimlim gadamlym geçen mendillim, münker az dileni ol ýagşy äre, niceme ülköde zähmet çekilli. İnsanlyň kyn günne edilip çäre, olaň kalplaryna umyt ekilli. Maksada okkunly ey gadamlarym, gowşama batlan sen gideyin öňe, anamly duýup men hergiz özümi goýdurma etmeli işlerimi soňa, ýurup mana meniň her bir sözümi. Oşy hem kıssa meniň zadatly täze kitabymdan alındy. Oşyny hem kıssany awtor okudy. Köp sag bolun.